Marçaq Obası'nın Balamargap Uluswarlığının Batys vilayetinin Türkmen halklarımızın tarapından Kaysar-Laman yolunun 50 kilometrlik mühim böleginin qurulmak işi resmi ýagdaýda başlandy. Bu taslama Baş Wezirlik Iqtisadiyat Orunbasary Molla Abdulgany Biradar Ahund we başga-da käbir yerli resmilerin gatnaşmagy bilen açyldy. Bu taslama 4.6 milyard afgani harajat bilen Pawaydama Wezirligi we Aryahan Afgan şirketi arasında şertnama baglanşyp 3 ýylyň dowamında tamamlanar. Şirket jogapkarlary işi hatta möhletinden öň Pawaydama Wezirligiň ölgelerine laýykda yerine ýitirjekdiklerine söz berýärler. Ýoluň bu bölegi Badygys welaýatynyň Muqur uluswarlygyndan başlap Balamurgap uluswarlygyna çelli dowam etýär. Kaysar-Laman ýoly ýurdun halkawy ýolunyň bir bölegi bolup, Paryap welaýatyndan başlanyp Badygystan geçip Hirat welaýatyna çelli dowam etýär. Bu işa ýoly Pawaydama Wezirliginiň düýpli we açar ýollarynyň biri hesaplanýar. Bu taslamanyň içinde yüzlerce ökte we öktedel işçilere iş öpçün ediler. Halkyň gidimi we gelimi, obahojulyk sowda önümleri taşamak üçin aňsatlyklar döreder we harajat az bolar. Badygys welaýatynyň Balamurgap uluswarlygynyň Marçaqda ýaşaýan türkmenleriň bu taslamanyň şa ýolunyň gurulmagyndan hoşhallyk bildirip aýtýarlar ki, bu ýoluň ýoklugy soğuk kış zamanlary köp adamlaryň janyny alýardy. Kesellerimizi obadan şähere daşajak bilek, ýol we kış soğuklary, ýağmur ýagyşyň köpligi, köp eziyet çekip hatta kesellerimiz ýoluň haraplygy üçin ýolda janlaryny elden berýärdiler. Wa taslamanyň tamamlanmagy bilen ýyllar boyu duçar bolan gidim we gelim kynçylyklara halas bolar diýip umid etýär. Serek halkywy diýen ýa, serek Owastan daşyn aýlandyran serekler täzelikde harat bile Kaysar ortalyk galyp düşäkaçelli. Şonu Marat Islami düýnüň urukda galaýnawda iftita ederler, galaýnawda şonda Mugurdan ta Margap gelençe 50 kilometr işlenmeli bolan şu sereň özi şu mıntıqanyň adamlaryna, obalaryna ýaşy hyzmat etmek üçin ýani keseller, müşkiller ýoly alaý bolup ýa bol gar ýagyp şuna kynçylyklar döreýdi. İnsanlara aňsatçylyk hasaplary köp gelmegine sebäp. Ondan sereň öz bir lokan baýlyklaryň miri bolmaly. Şu baýlyklaryň miri ýa bizse şu mıntıqanyň adamsy her zatlaryny ekitmegine, getirmegine, kesel najaryny gitnemetmegine emmesine gowular. Şu ýoluň başlanma biler köp minnetdar. Marat Islami Afganistanyň halky köp bile hemmesi hoş töweren, hemmesi hoş. Şu neçeli oňorlan däldi, şu neçeli biten däldi. Buň arasynda akdam etdiler, başlanyp bizler köp bile hewesimiz wagt oňat bolsa geljekde bärilerem bitikse arzulamyz şonda. Marçaq Obası'nın Balamargap Uluswarlygynyň Batys vilayetynyň Türkmen halklarymyzyň tarapyndan, Margap Uluswarlygynyň Puştun dowullarymyzyň tarapyndan, ähli bütün Awganistan milletimiziň tarapyndan köp sag bolsun aýtýar. Şu umumy serek halkawy ýyllarça ählimiz serek haraplygynyň sebebinden köp azaplar çekip, möterler ýykylyp, adamlarymyz şehit bolup, köp görgüler görüp ýördük. Şükür alhamdulillah Imarat Islami hökümetimiziň dilsuz we insan dostlugyndan bir nişana bolup 50 kilometr bejerilip, puhta we asfalt we asas şekilde oňarlyp ýör, sag bolsunlar. Şükür mana bugün Döwlet Islami Imaratyň tarapyndan şu puhta sereklerimiz başlapdyr. Biller gaty minnetdarlyk bildirýär, gaty bir begençlik ba, gaty bir hoşluk ba bütün halkymyzyň içinde sağ bolýarlar, bar bolýarlar. Zindabad Imarat Islami Afganistan şinýazatlary gaty bir köşe etýärler. Uly tir ýaman bir bähbetli işleň birli öňarp bararlar. Sağ bolsun, salamat bolsun. Mana şu seregimiz täzeden başlanypdyr. Owal bolsa şu seregimiz bizleriň köp harapdy, ýollar harapdy, motorlar geçip bilen okdy.
möterler yıkılordy, beýbatçylyklar bolardy, adamlar talafat bolardy. Hem hasaray mali hem hasaray canimiz bardy. Indi şu täzeden iftitah bolup welaýatymyzda Molla Biradar ahun gelip täzeden başladylar. Hoş bolduk. Ören hoş bolduk. Şu marçaň tarapyndan, türkmenleň tarapyndan Molla Biradar ahunyň başlan işlerine sağ bolsun, aýdor sağ bolsunlar. Marat Islami sağ bolsun, eden işlerine salamat bolsunlar. Bul şöyle bir zamanda geçen yıl Pawaýdama wezirligi bu ýoluň 25 kilometrligi gurulmak we Paryat tarapyndan başlap we häzir dowam etýär. Kaysarlaman ýolunyň tamamlanmagy bilen özgeriş täze halkasy emele geler. Ýurduň Demirgazyk we Günbatar halklarynyň durmuşynda ýeňillikler orta geler. T24 habarçysy Abdurrahim Kerimi.